sesi diňe barabanyny owadan ýaňlanýar. Aýdalynyň bu gezekki mehmany meşhur sazanny Atajan Eýubow. Wala. Şey dipret salmagy aslında özüň taýladyňmy? Başladı. Ay men wara ne yana kak papal bir gün eýde bilýärmi? Deppa köne deppa döwün. Ay çalot ýerkam kakam elläsimden näýilýär. Onu ay sen çaljak we dip öwredip başlatdan. Öwredip başlady kakam çalýarmy? Ýok kakam gitara çalýardy. Ha, to'g'ri. Onuň öýde çalan wagtyň goňşularyňyzy biýmede aýdan wagtyňmy? Ay etdiýdik. Biz diýen oklarmy? Tanqytym kuyma. Ay o ýerde kan bir munýalak nemede de ýok da. Öýdäkilerim näme gün örtan ýatan bolýar, turan bolýar onu. Ya o işikdäki jaýda ya ýataga gidip çalyp şey öwren. Melliň aýagyna ratyn öwren şey. O wagt ýene bu wagt kiýalak edil munýalak barabanla da çalyp öwrenmedim näme. Näme de çalýardyň? Maşynyň balony bar tekeri. Şoňa bilýän hek gülen şeýle togolok belli edip lak edip Eliňe de elektrod alýardyňmy ýa? Elime de taýag alyp ýasap tallan ondan bundan şey edip ýasap şey edip. Ay o wadyr. Orza oğlan näme? Öňünden belli diýerler. O daky bolanca zatlardan emelleşdirip öwrendik. Şu çalmak üçin barabanyň haýsy görnüşi has gowy? Markasyny da tapap bam. Näýli görnüşleri has gowy? Mena Yamaha çalýan. Bu joy barabanmam Yamaha, elektronny barabanmam Yamaha firma. Ýene başga da ýanky DW diýip bar, PR diýip bar, onuň kän firmalar ýaman kän. Manuel diýip bar. Bahalary gymmatmy? Her hilek nemede şun materialyny agagyny oýnaýar, mat nemesi, bahasy. Edir şularda, ýa-ni akustik barabanlarda agajy her türlü agaçdan ýasalýar. O üýtgeç ses berýänler bar. Barabandan başga haýsy saz rollary çalyp bilýän? Aslında var men öler ýaly başga saz roll çalasym gelýär. Şeýle höwes edýän özüm. Barabanda var bir aýdymyň heňini düşündirmek kıyın gaty. Heňini hiç kıyın näle düşündirip bolanok absolut. Hiç düşündirip bolanok da şu plan aýdym çalyp berdiýseler barabanda diňe şoň ritmini çalaýmasaň sazyny hiç sazyny çalyp bolanok. Şoň ýalak bir istenik bir saz rol çalasym gelýär şoňa heňini aňladyp bolýan. Ýene gynansak da plan da çalyp bilýän hakykatdan hem şo zady çalyp oňarmasaň men şonu çalyp bilýän nimek bir dogry zat däl. Atajan, ne aýdally owo ýok rubrikasy. Rubrika bilen tanışmy? Sırnaçylýan ýer diýemiz. Ben pikirlenmänjik berilýän soraglary
Salçak cevap vermeli, bir mende yetişmeli, o ya da yok diýmeli. Öyle. Aşadyk mı? O diýen öyle. Wagt gitdi. Meşguldun begeni ýaňmy? Yok. Söz berip sözüňde durmadyk ýeriň boldumy? Yok. Halamy ýany aýdym sen ok gördüňmü? O. Kimi? Başgalarnyň işine burnuň sokmagy halaýanmy? Yok. Başga at bilen Instagrama girip kommentariýa goýup gördüňmü? Yok. Seni jogapsy söýgü berip gördüňmü? Yok. Ulmeçörde pul ýitirip gördüňmü? O. Näçe? Orta mektepde okaňda bäşikçiňmi? O. Birine sırň aýdyp bereniň üçin ökündüňmü? O. Begenjiňden ýaňa ul sesiň bilen gyýyryp gördüňmü? O. Edil şu wasak ýan sırň barmy? Yok. Nereme diýip soraýar? Kino görüp aglap gördüňmü? O. Özüň gowy kaka diýip hasap edýäňmi? Çal. Ay o. Yok diýip bolan. Depek çalp durkan asyryp gördüňmü? O. Güzel meyli. Dastap kiýäňmi? O. Wallahi. Ay. İza dina. Azal. Atacan, şu akustik barabanyň bir rowaýaty bolmaly sende. Men salarak eşitdim. Eger mümkin bolsa aýdyp bere. Şu barabanda var ha. Ana şu ýemelerem şol goýup gitdi o plastikalarynam ýüzüni şo çarşdy. Maňa soň padarka diýip aýyrmatdy. Menem şonun ýadygarlygy alyp galym. Sergey Lazarewiň barabanşy wady, Tim Ivanov diýip. Şu bäri konserde gelenlerine gözleýärler, baraban gözleýärler onu. Özü baraban getirmez. Özü getirmändir, özü diňeşi taryalkalaryny getiripdir. Ýani bilen barabanam bärden neme dersip. Annyň jaň etdiler. Ana menem bu bir kön studiýama getirdim onu. Menem ilk tanama onu. Ayanyň ay gördü, adetdi, surata düştük, adetdik, son internete girip gördüm, dünya helli barabaşy. Benim bu kim kalayın? Benim var ilk tanamam var, kim kadip durna. Ay o yer ýylek şon. Şondan ýadygarlyk. Ne ýakyn nazar halipamyň çalany. Aslında şu baraban. Aýdym sadyň düýbi de. O. Fundamenti. O fundament. Ne daşary ýurtlarda ünseriýän bolyn, olaň orkestrina baraban esasy rol oynayýar. Şeýlem. Karol muzika bas diýär, şu bas boçka bilen bas gitara aýdymda birinji gerekler da. Aýöne biziňkilerin hem şun esas etip bolan noklar. Esas edibem çalyp bolýar, üstünden çalman, gönem edip bolýar. Ýöne oň üçin orkestr düzmeli bolýar. Näçe köp adam üýşürseň, şonça adam ýa-ki finansiýagdaýym, nimedem Gymmatlaýar da. Ondan näme şu istirada görnüş diýip gysylyp 3 adama, 2 adama ýa 4 adama süýşürip şoňa getirilenler. Toýlarda zatlarda şu wagt men üstünden çalman diňe ritm çalsam, basist gerek, 2 san klavşa hukman gerek. Onuň solo gerek, onuň ýene ýanyna nagara ormy ýa darbuka ormy. Hukman perkussionist bir gerek, kömekçiler. Köpür gidip barýar da, 6-7 bolup barýar da. Etip bolýar hemme adam etip bolýar ýöne. Şu öňden gelýän bir däp bolup galypdy da bizde. Menden öňküsadanlaram şey edip çalypdyr. Bizem ondan şolaň ýyzyny ýöredip gidip ýörse ýöne ýanky alag etmegem planymda bar. O mesele de däl etip bolýar. Edip bolýan edibermeli. Awa gulýar studiýaň bar ekran. Indi edip bolar da rezultat. Käriňden ýüz döndüresiň gelýärmi? Ay men wara hiç aýdym sadan daşlaşyp bilmedim. Ýogsam ýanky bir söwda adam agalamyň hemme söwdagar bolan soň wara men şu söwda geçirjek bolbam. Nime etdiler, jan etdiler. Aýlan dolar ýene-dem şu sunuwata gelýär. Arasynda goýan ýalagam etýän. Yani yine aýlandylar, yine sunuwat. Magnit çekip dur diýäňmi? Hep dedi, hep diýme 3 günden bir gerek toýa gidip ýa bir çalyp durmadan ýüregiň başlaýar. Şu ýene bir zat soraýyn.
toýdan ýa konsertden öň çalmadyňdan öň ellen gyzdyrýanmy, başga edýän bir tonusa gelmek üçin? Away şol nemeleri kakulary ba edil etmeli. Düzgün moýunça bolýan ýana toýda da atdan edemden. Ay toýdan näýlik diýen başyndan göni bir çal neme geçilip gidilen okda. Toy açaňdan lezgin gadat diýip duran oklarda onuň biraz pesayra aýdym da onuň şol pesayra aýdymlarda seňe meýem biraz öwrenşýär diýip. Baraban şkoldan 5-6 aýdym bara. Şu barabanyň duruşuny taýdak geçirýän da. Ya we yerine tekidrak bolýaýyny bolýar şu bir eýdip dur, bir beýdip dur. Ýylyň boş geçip dur da onuň şu 5-6 aýdym aýdylýança şu ýene gowşadyp bekedip şey taýlaýançaň bir ýarym taýgadyň gidýär. Başlaňdan soň ay toýlarda derläm salýan da. Loganda ýürek urşunyň şekli bar eken. Ýürek urşunyň şeklim däl ol. Näme? Sesi anlatýar da. Ha, ses ýazanda. Şu sesi zapis edýän. Sesi ýazyk edýäňde ekranda şu näme görkezýär da. Sesin suraty, beýikligini pesýär. Ne şu akustik baraban bilen elektro barabanyň näme tapawtlar bar? Elektro baraban aslında şu elektro baraban içinde hemme zatlar şu akustik barabanyň alyp oňa ýazýarlar. Şoň şey diýen ne çatan ses bar ýöne şunu ýekejede şey urýarlar da oňa geçirýärler. Munýala gowalan ok ýöne onu çalmak aňsat bolýar, bu nädir düzmeli nastroyket, indi iş köprak bolýar. Bu juboy barabanyň. Elektrode bir gedek saýlak goýan ýere bardan şo çykyp dur da. Bu deprem ady näme? Bul näme? Konga. Hindiler köprak ulanýar ýani. Ýok, bul afrikanski. Afrikalılar. Ay näme Latin Amerikada çota. Arada sal bolýam. Sal sadanla diýeýin de. İranlıların ritmini çalan da şey diyorlar. Berekel. Ay bulam Bulam akustik ýerýärmi? Hawa. Bulam hem akustik. Ay sen kısa vuralım çalışına vallahi kim goşana galet çalpıyor. Biz toyda çalpıyor. Her kim gerekli adamlar ya goşat başka sesin taýlap özüňe gerekli adam çalıp vermeli sen adam. Bolsaň bolupdy da. Şeytan toyda çalýan adam bolupdy. Atajan gel berik. Toyda ulanýarmy? Yok toya kana kidemok. Esasy ýazgada. Ay şu hayalja gaýdymlaňladyň başynyň diýdilen bilýär. Aýdyma geçmezsin. Sen aňardan bar kirdiň da bäden aňar. Men tertir turna. Toyda baraban çalyşyň bilen ses ýazgylar studiýasyny baraban çalyşyň tapawut berýärmi? Awa. Näýli? Toyda bilen adamlar zatlar görüp biraz başgaçarak bolýar da. Joşýan adetden. Studiýa girýän menýem. Alzra durýar da. Ne bir zat çalýan bir hile öňküsadyňda ýene şo bada bilýärmi? Öýe geldiňleýän bol. Ay yo başdak plazada düşünýärler gitar o şu solo gitar diýip täzeden jaň edip amerti ýene barýandan. Şon ýa. Alhamdulillah diýen bolýarmy? Ay meňneş bolýar da, studiýa ýaýdanlar ýala edil toyda bar arkaýyn çalýan. Şu studiýada da girýän mana jogapkarçylyk artýar da. Ay ni ýaýra da rawton tähelçe ýalňyşlyk bolsa da gitýär da bir gitdi onu taklap mana köpüp barýar da virus ýalan. Ondan o geçip köpüp barýar da. TikTok'da video gaýreşýär. Bir gitdi soň şu ýaýratmakan näme ýalňyşlyk bolsa düzeltip ýetişmeli. Toyda baraban çalyp durkan. Başga zatlar hakynda pikirlenip bilýärmi?
men näken bolanok ýene äýleň asly barabanşyklar tağım kellesi bara dörde bölmüder olam bilýärmi? Eller burada çalpdyrýar, burada çalpdyrýar, onuň başgalar pikir etmez. Tağım dörd işi ýerine ýetirmeli bolýar. Ayakta, iki ayakta, bunlara bas berýän, sağ ayakta, çep ayakta haýhat açyp ýapmaly. Men ýene köplenç dik turup çalýan. Köp kişi soraýar, näme üçin dik turup çalýan? Dik durumda tan soýna oturan ýaly bolýarmy? Ya dik durumda diňe bir ayak. Ha, bir ayak. Diňe bas boşkan çalaýmasaň iki ayakda ne atlyşyp çalýar. Özüň asyp çalaýmasaň. Şundan sirpmege diýip asyp çalaýmasaň başga variant. Ýok, restoran ýupsalla. Yok oradan yut sallandım orada. Ne toya kim geliyken atacağını yup geliyken. Ya berlen ayıra var. Şu ayır diyen bu aytan bitir bu yara diyen. Sonra var koy diyen yani oraya da ayır diyen var. Dedin çıkarma oturaydan. Nereden ayır diyen yemin şu da ayal koyuyor. Sagdyn towgymek, seniň hem sagdyn imitlenmeň diýmekdir. Nurganat Husus Kärhanasy Braziliýanyň ýokary hilli organik imitler bilen imitlenen Frangosul we Siara atly halal grill towuklaryny örän amatly bahadan müşterilere hödürläp başlady. Nurganadyň müşterileri hödürleýän Frangosul we Siara atly towuklarynyň aýratynlyklary bilen tanışadyň. Tutuş etli, tagamy lezzetli, bahasy amatly, eltip bermek hyzmatly. Nurganadyň salgysy Aşgabat şäheri Maltymulu şaýoly Kosmos bazary. Nurganat market. Hoş geldiňiz. Seni näme zat üçin halaman söýmän bolýar? Ay men edil bir irwet görülýän häsiýet bardyr öýdemok. Başardygymdan şu adamlara gowy häsiýetlenmi görkezmäge çalışýan. Ay adamlar baha bermeliler galanlarda da men erwetmi ya gowmy. Ondan adamlar gowum diýip biler, erwedem diýip biler. Her kim öz pikiri bar. Men bir usluça aýdyp berýän, ýaňja da bolýar. Asyl maňa bara gaty her kim maňa diýär şonu. Her kim maňa diýär sen ýaman ulumsulaý diýär. Ulumsu diýerler bolýar gurulaş. Ýa-da mon senden ýumşak ýok kenat diýär. Yaňja da toýdy, näýlek boldy? Ýene sesim çykarma şeýle prosto otyryň şeýlende. Ýylgyraň ok diýendirler. O näme üçin nastreniýaň ýok, ýani ýa-da oýtýan zat diýerler. Ýoksam ýa-da om der hemmeden yer şol bir hile ýüzüm agyrmy, näme? Ya adamlar pastiýan şeý ýylgyryp zat görüp ýörenseň bir hilere. Şoň üçin menem bana şu ulumsuz diýdirmejek bolmadymy ýylgyryp. Tanamaýan adam boldylar, aýtmam. Birlay toýa bardym, bana ulumsuz diýdirmejek bol. Salamlaşýan. Mene asyl sen tanamda Şadyýan ogluny nip tanaýan. Aýny adamlaryň içinde her hile garaýanma, birinji gelek görýänma, ýa-da şundan görýänma. Onuň kiliwe düşürdün ýa-bir siwamka bolsun pastiýan köpräk ýylgyryp düşýän. Ýylgyrman düşdüm, ýene şeýle spakoýyn durup düşdüm. Ya, do ya nastreniýa ýok diýip başlaýarlar. Birinji diýen zatlar ulumsy diýerler. Onuň şu ulumsy diýdirmejek bolup bara ýylgyrasym gelmedi de ýylgyryp berna. Bu manada sende söýmezlik üçinem, halamazlyk üçinem hiç şeýle sebäp ýokda. Ay şu nime terapi, şu ulumsulukla men özüm mümkin halamok. Ulumsy bolsalar halamok hiç. Olam sende ýok. Menne ýok, öne men şu ýylgyrmandyrdygymy ulumsy bolýar. Şoň üçin bara pastiýan da şu ýylgyryrak edýän. Adamlar bardy geldi, ýene şunu ýaldyrak ýagdaýyma gawat gelseňiz.
Şu ulumsu däl, şol ulumsu bollugum däl, prosta şu duruşum şol. Şey diýip durýana. Şey dursam şu spakoyn duruşum. Ýöne her kim şu ýylgyryp görüp, men görüp duranok käbir ýerde hatda şeýle seriýaznyrak durýanda, ýöne hiç de şey ýylgyrman durýan moýun. Bir ýerek ulumsyrap duran ýalyk kabul etdiler köplençler. Şu ters düşünmän diýjekmen. Onda dogry düşünen adamlar. Aýny edil hemmek şäge gowurmak mümkin näl ýöne. Başardygmyzdan her kimem şu azda känne bir näme ýagşylykda ýatlaryndan kem däl. İýleň pikri seň üçin wajypmy? Näme üçin? Biriniň pikri köp adamlar üçin biriniň pikri wajyp däl. Mene wajyp görýän her kimiň bir öz pikri bar da. Mene iýleň pikri bilen gyzyklanýan. Näpirmer, men hakda näil pikir etýäkä diýen. Sen hakda owzatlar pikir edýänler bilen gyzyklanýanmy ýa ikisi bilenem. Erwet tarap ikisi bilenem. Owzat hakda pikir etýänler bilenem gyzyklanýan, erwet zat hakda pikir etýänler iki. Sebäbi? Şol erwet pikir etýän adamlar näpirmer men hakda bir erwet pikir edýän bolsa, şol näme üçin men hakda erwet pikir etýäkä diýip men özüm şoň pikirini üýtgetmek maksady bilen meni şu wagt bir halamayan bolsa, men şoň bir gowraýjak bir zadyny edip şoň gowuny tapmak isleýän şol maksat şol sebäbi. Doğru. Sebäp şol. Edine melhäsiýeti bar. Ay ýok, näme. Gruppaň içinde kollektiv bilen çalmak näil seň üçin? Hoy, yaman o näme ýekäň çaň çykmaz diýip. Üýşüp çalaňda hem başgaça bolýar. Üýşüp bilejäňdi ýer bolup bir zat çalsaň ýerine düşýär. Owzat Men üçin üýşüp çalmak gyzykdyr. Yaman gyzykdyr. Çalmasagan bolmany gurruna edik. Bir de maro dawlen gitýän wagtymda ay ýetsek sadan wada üýşüp ýaly oturýar. O at bedewde başka studiýam matda gelip bara üýşüp oturup ýan gel dastap getirip çereýip daga tardyp hiç etmeni ýaýtdyk da. Durmuşyňda dünýä garaýşyňa täsir eden adamlar boldymy? Kimler? Ay durmuşumda var iň köp gyzyklanýan adam barabanna dep çalmakda iň köp gyzyklanýan adam. Ne dep çalmaly, näme etmeli? Nazar Recep diýip bir barabanşyk we halipam bolýar-da men 3-4 ay berdeke gatnadym, öwrendim. Şol adam maňa zähmet çekip issenlikli adam, issenlik sazural bolsun, issenlik aýdymyň depi bolsun, issenlik zady çalp bolýanlygyny maňa da kazat etdi-de. Şu bir nämäni görseň, daşar ýurt bolsun, ýene bolsun bir üýt köşk zat çalan birini görýäň. Aýo men muny oňormaýan diýip goýadym, ýa munyal çalp bolmaýar, ýa munyal edip bolmaýar diýip goýadym. Şol adam maňa issenlik adam başaryp bolýar. Ýöne biraz ihlas etmeli, zähmet etmeli. Hudaý tarapyn berilen diýen bir zat bar. Köp kişi Hudaý tarapyn berilen onuň. Ýöne köp adam zähmet çekip gazanmalar. Şol dep çalmana bolan garaýşymy öň başgarak tarapdan garaýadym, on has bir üýtgeş edip düşünürde maňa näme üýtgetdi dünýä garaýşymy. Göz ýetimim giňeldi de dünýä garaýşym wapşe başga da edip goýýardy. Öden bir zat diýdi, sen diýdi, diňe diýdi, dep çal, ýüregiňde näýle bolmak isleýän bolsaň, şo derejä barýançaň günne zanmaset diýdi bilýän. Şu wagt men kän çalamak da zanmasya wapşe dediler o. Diňe toýa gidip aýdyp berdi. Şo ýüregiňdäki barabançy bolýançaň diňe zanmaset diýdi. Şonu diýdi, ýüregiň rahatlyk tapar diýdi. Mundan diýdi 25-30 ýyl geçen soň ökünmerdiň diýdi. Şu wagt ýüregiň rahatlyk tapdymy? Edil şu wagt ýürege saýdal bolýar.
Atacan inni aydalla täze bir rubrika antonimler we sinonimler diýip bir täze rubrika. Antonimler bilýän garşydaş sözler bolýar, sinonimler hem manidaş sözler bolýar. Näder men garşydaş sözlerden başlaýyn. Men bir söz aýdýan, sen şoň garşydaş sözüni aýdýan. Edil şoň ýaly manidaş sözlerde de men bir söz aýdaryn, sen manidaş sözüni taparsyň. Öyle. Şalt ýagdaýda tapmaly, pikirlenmeli, derew tapmaly, derew dowam etmeli. Başladyk mı? Başladık. Taýyn mi? Bilmediğim geçin diye. Yok geçin bile. Tapmaly. Bolly. Aha. Akıllı. Akılsız. Akmak. Söýgü. İğrenç. Aha. Dost. Düşman. Begenç. Kıynanç. Şadyan. Gamgyn. İşli. İşsiz. Gepçi. Gipçi değil ya. Dımma. Ha dımma. Batır. Korkok. Hor. Tayow. Şeyler var yani. Dımmak. Gürlemek. Yürümek. Durmak. Ilgabak. Oturmak yani. Gıdıklı. Gıdıksız. Beyik. Pes. İrden. Akşam. Sade. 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 Köpülmüş. Mekir kavu. Mekan Ayşe'de. Dilçidin bildir ya. Ay yok. Ay yok. Ne bula karşıdaşlar diyor. Her şeyle mi aldık niye aldın? Inni manida sözlere geçeli. Sinonimler. Taýyn mi? Tayin. Gittik onunla. Gitti. Söýgü. Duygu. Aşk. Düşman. Manida sözü. Düşman. Manidaş. Düşman. Manidaş. Düşman mı düşman mı? Yağı. Ha yağı. Arwah. Perişte. Karşıdaşı var ya. Zın. Bildin. Ulumsi. Bunu gördük. Tekebbir hava. Tamam tek. Yuvaş. Keser ol yani. Yuvaş. Yuvaş. Boğuşok. Ümsüm. Dımak var ya. Dımok. Dımak. Dımok. Meşhur. Bol meşhur. Tanal yani. Tanimal. Tanımal hava. Mukam. Sağ. Aha. Tevdogar. Businessman. Tevdogar. Para da veriyor. Bolya gol öyle deyin. Havada da bırak telin hadi. Tevdogar. Neme tel var? Ne biçim diye. Tesir ha. Hani? Ha? Hani? Neydi? Berekella. Arzu. Hıyal. Aha. Siyahat. Gedelenç. Avo. Cahan keşteli. Aha. Möcek. Bitti. Yok. Urt. Urt. Böreği. Böyle. Yavşay. Kovuy. Avo. Kovuy. Umut. Murat. Yakşı diye. Bol. Vardı gidip dur. Davay. Murat. Molla diye. Ne ben Murat? Maksat. Berekella. Maktatlı. Ben Maktatlı. Ston yerli. Niyetlenen. Ne niyetlenen? Bolli. Bolli. Rubrikamda o cevap verdin. Hayda bana. Davardın. Inne şu barabanna çalp bilmeýän ritmden bamy. Aydali. Şuat bir günne neçe müň sana aýdym çykýar diýe-de yer ýüzünde müňläp aýdym döreýär diýe bir günne. Onun içinde var her hile nemeler var da sunwatun mene bilmedim aňartynda çykan ýok da şuat çalp bilmeýän ritim var diýen var. Bagşylar aýdy bilmeýän aýdy var diýen ýalar boldy da. Katkendir şuat bir bagşy müň aýbyr müň aýdym bilýändir diýerler. Näçe aýdym madre?
Çünkü yani bizim şu dine eşitip bir öğrenci, bilip bir öğrenci de attığımız çalıyatsa atak şeyle bilmeyen, çalıp bilmeyen de attığımız kendir. Başka birinin durmuş tecrübesinden özüňe sapak edip gördüňmi? Nişi anı şarip öğren toya gidiysem, aynı toyçuluklar o bir yalnızlıklar koyuyoryan, çalmalar yerine çalyan, yenetyen bir yalnızlık koyuyoryan, hiç kıyıgıran nokta. Ya olmasa bir kaya nok. Yani hiç sada bir neme kaharlanan o spakoyni düşünür ya. Spakoyni özün alıp baraya da. Ya kayarım giyeceğim alıp baraya toya siyom koyuyor yine diye. Hiç sad diyen o. Gelin mi neyim diye. Özün utanyan şondan giyiç gelenine var ha. İnniki de şu ullokan adam ol vaktinde geliptir. Bir çağaları var. İşletiren ol yine giyeceğim alıp baraya. Ana şu tayda utanyan. Şoň spakoýalygyny alasyn gelýär. Şoňa büyük neme meňdejek bolýar. Ana şu zatlarym özüňe sapak etmek. Sapakda. Ne bile iş eşip bersen var keň sluçy bolýar. İýje alaýmagyň ýa orin. Iýminde şoň iýje alýar. Şeýle gyýgıraýmal ýer gelýär amma orin mana teden çykaran okda. Durmuşyňda şu toýa degişli bir üýt goşuk bolan wakalar ýadyňa düşýärmi? Aynı ne elek boldy diýin bir dostum var ha. Muňa bara iş ýürýän, öňe işimi bitirip bir aýjan tawarsyn. Ay 1 gerek, 2 gerek, 3 gerek, 4 gerek, 5 gerek, 10 gerek, 15 gerek da işimi bitirdi o. Menem bir zat sawal taňaýakan, nip barýan, elaklyk berjek bolýan hiç alan okdar o. Bir killa şoňa ahir bir günem bul toy diýdi ama. Inim diýdi bir inime jigime öýlenýär diýdi. Öýrannoy jigim şu boş bolsaň şoň çarp beräýdi diýdi onu. Menem näçesinde diýdim onu. Bulam jaňda diýdi ho. Ýanwaryň 10-jyna diýdi. Menem bolýa diýip belledim muny. Toy nerede? Toyum tejenne. Menem bärdi. Ay bolýa diýdim belledik, adetdik. Anan Ayşe ýanwaryň 10-jy geldi adetdi. Toya bardım adetdim. Aynı toyda çalıp otyň adet. Ýani bir da nito da bolýarmy? Haýdy restoran, plan restoran ýyly da adedildi. Şol restoran onuň bardym. Ay çalıp otyň şu ýanky maňa toy diýen ýok. Bir hilek toy dolay. O wagt ara beýlek nimede çan dawulum çalýardym. Dawulum ekitýärdim şo günnändir bolýar. Ay orta çıkıp bir döküp de ay her kimim daşımda bilýän dip çıkarýan orta. Bilýänmi? Aynı ne? On ve şiirim de kaýş edilen soň. Ýa-ma işini bitirýär, senem bir işin ýürekde ne desin gelýär. Aýnyň heýtdim toy sowdum, gaýtdym, etdim. Köp wagt geçdi aradan mon ýan kowluňa wagt geldi. Ay gördüm, mara ay sen yoktur diýdi. Sebäp meňem bir ýüzüm bolýar. Näme çinmeýdi ýa-ka diýindi sen Google ýalga gatnaşyp berdiň äleň. Ay senden garaşam okdum da diýip menem näme bolar diýende. Google'um bir ýaly meňem. Ey inim diýdi bilýärmi? Ömrüni diýdi, ömrüni bir haýş etdim diýdi. Ömrüni bir haýş etdim. Etmedin ay diýdi. O ağam men bardym o ýani şalgaýtdym toyda sen kamerany açdy. Görüp özüň ýalňyşýaň şu wagtda diýende bolýan. Toyda gaýtam men seni tapmadym. Gözleyen, can ediyen ilin alamam diyen bolýarmy? İlin alan ok, can ediyen yok bolýarmy? İlin alan ok, can ediyen. Bolmatda ahire. Ağam diýdim şu çanyň bilen ýan maňa ýa oýun etýän. Yo, çanyň bilen ýani. Ağam diýdim, men diýdim, iýminli diýdim, bir terslik baýaly. Yüreğim sızan ýalak, men diýdim, ýanwaryň 10-jyna diýdim. Şol diýen restoranynda men barp çalyp gaýtdym. Dakazaswa detdim, suratam düşse, toyda surata da düşdüm. Telefonumdan açyp görkezdim, mana 13-nji ýanwar
plancıncı yıl son dakikada eder ýallyydym. Jigim jan meň toýum 10-njyna däl 11-nji ýanwar diýdi. Onu öz ters elledipdirmi? Yo, men ters ellepdim. Ol 11 diýipdir. Ol 11-nji ýanwar eken näo. Tötänden birini bagtlydy, gaýdaýpdyň da. Aýanyň wara, indi birini toýuna çalyp gaýtdyk bilýän. Soň ýene ýanky tejene toýa bardym men. Toýa bardym, maşinymam ýok. Indi tejen şäherden owamda gitmele. Maşinymam ýok, restoran daşyna dur, deplemem ýanymda. O koyan uğurlam da yank toyuna çalanım gelle. Yalgışyk bilen çalynar. Yalgışyk bilen toyuna çalanım gelle. Aynen. Ağam sana hormat koyan da diplomayla maşin yoktu mağam yörek deyin da vay mun maşinle yükledik da ettik. Aynen gittik ova taraf. Aynen şäherden ovamda aralygan bir 40 mındırak da yolla. Aynı üye tikkeliyat koçadan soğulsan ana plansın zayda tip üye tikkeliyatsan. Aynen bulanım dille ne hiç de gurlanım biliyor üye menem fitim çıkarmana tir. Olam fitim çıkarmana tir biliyor. En sonunda şey ditti amrda sonra ne dedi on sonra dedim mon. Am dedi şimdi men toyma sen kim gurlaşdı? Benim var sen ne diyor gurlaşdı? Ne diýdi güýşoğlany Ne diýdi güýşleken hakyky. Ay bilýärmi Hudaý birine birde etjek bolsa. Sen ondan ol dostsyň inandymy? Ay o dostlar şondan dost boldular. Şondan sonra onu ýekesin ýazyp bilmedim ay. Ondan agam şu videony görýän bolsaň ene sana dakazatylysty. Hakyky. Erkek adamyň durmuşyna zenan maşgalan gorun näili? Erkek adamyň durmuşyna zenan maşgalan goruny ullakan. Erkek adamlar zenanlara ilmide ama bergidar aslında. Bizi dünýäge getirýän enelerimiz zenanlar da. Ya bir ýada gelsen naharyň taýyn, çaýyň taýyn, bir geýjek eşigiň taýyn. Toýa kakbalojny barmaly wagtyň barp ýören bolsaň, öýde zenan ýok bolsa, gönşogun toýdan ýyja galýaň da. Birinji mysal. Zenanlarsy durmuşymyz bilýän bir boş bolup dur da. Zenanlar durmuşy berýär, durmuşymyzy doldurýar. Her kimiň öz bir garaýşy bolýar. Men öz garaýşymy aýtdym. Men öz ejeme, enelemde de her kimiň ejesi bar, enesi bar. Enelemde şolaň öňüne özüme ilmide ama bergili duýýan. Sebäbi? Sebäbi bizi dünýäge getiren. Şoň üçin men ejeni razy etmek üçin, ejeni bagyt etmek üçin näme etmeli bolsa ederdim öz ýanymda. Ejelerimizden, enelerimizden men hiç açan, hiç zady gyskanamok. Men ilmide ama şolar razy etdim käm diýen düşünjede gelýän ilmide ama näme etsem bir hilek aýalak bolup durýar da. Şol iň birinji we iň ullakan orny şoň bizi şu dünýä getirmek. Ana şol iň uly orny. Ya hemme insanlary eneler dünýäge getirýär. Ana şo taýsyny hiç zat bilen men näme etsem mara bir hilek bir ene hakda aýdym bolsun, ya ene hakda gıynaşlarak goşky, ya bir gıynaşly saz bolsun. Pastiýan şu ejem zat ýadyma düşüp näme edip durýan da. Ya öz çağalaňdym, özüň ata bolýan, öz çağalaňdym görýänmi? Bäh menim şunýalak ejeme, kakama sorag berdim, kamaýda diýip gözüňe ýaş aýlanan duýmaň alýan da käýär. Soňky sapar haçan aglapdyň? Kakam bahir aradan ýyrytdy da. Onuň aýdylmadyk sözleri bardy. Ya bir durmuşda käýärim şu wagt kakam bahir bolan bolsa falan zady.
sorardım da diýip. Hakan Pakir ýoğlanyna kiçiräkdiňmi? Ay, 10-njy klasymda. 9-njy klasymda. 9-njy sınıfda koýarym. Gat ulam dälim ýöne. Hakan Pakir edil gözüňde jan berdi. Şol pursat hiç ýatdan çykanok eken. Adamyň durmuşyna şol bir gynançlyrak bir zat gawat gelse, hökman şol pursat neçe ýyl geçäýdi. Şol ýenem şol gaýtalan gelip durýar eken, gitse-de sen wagt geçdi diýip özüň köşeşýän azakany ýöne edil şopurda edil şowat kiýalak bolup gaýtalanýar arasy. Allah rahmet etsin. Tamam. Atajan, Aydalynyň şanyny müňlerçe aýdym sada ýaň gelen ýaşlar görürler. Ne şolar aýdym sada hakynda, deprek hakynda, baraban hakynda näme bilmeli? Men öz pikirimi aýdym. Özümçe jogap bereň. Soň näme bolmady ýaly? Iki zady bilseler gowy. Birinjisi haýsy baraban, haýsy ýa elle çalan depmi ýa barabanmy? Haýsy saz gural saýlaýanyny bilmeli. Şol menlikmi ýa dälmi? Şu saz gural menlikmi ýa dälmi birinji şonu bilmeli. İkincisi çany bilen hugusy bilen ýapyşmaly. Hugus şunu görmeseň etip bolanok hiç adam. Men ýoktam hiç ýerde okamam. Utoran ýerim ýok. Ýöne hugusym diňe hugus bilen alyp çykdy. Diňe hugus gerek. İki zat. Birinji saýlamak, ikinji işlemek diýär. Üçinji onuň soňra rezultatyny alýan ýa. Şu wagtda sende durmuşyňda bolan iň ajaýyp gün açan bolup geçdi we näýli? Ay, merdan ken sağlap şey sağlap oturman bolýar. Iň esasy perdendiň ol perdendiň olanaky begençli duýuň hiç sat bilen çarşyp bolmaz. Men hiç sat bilen çarşyp bolmajak duýguda şol begençli duýgu öz çağaň bolanda perdendiň dünýäni. Soňundan 2020-nji ýylda Türkmeniň altyn asyr bäsleşiginiň ýeňjisi boldum ana. O şahsyr paýna munasip bolanda ol hasam bir üýtgeşik duýgu eken, hasam bir üýtgeşik bir sunwata, hasam bir hugusyň artyp çanyň bilen ýapyşýan da. Edil şu wagt gepleşige tomaşa edip oturan tomaşaça näme diýerdiň? Göni tomaşaçylara birinji asır jan saglygyňyz bolsun. Diňe jan saglygyňy beredim. Uzak ýaşajak bolun. Agzym ýer ýaşajak bolun. Galan zat ýok. Papuçy ýoly bolup gidýärmi? Bagyt bi asmanyň arasalygy, janyň saglygy, maşgalaň agzym ýerligi. Galanam işiň rowaç bolup durmak diýär. Bagyt çarna. Onda tajan işiň rowaç bolsun. Janyň sag bolsun. Şu deprekleň owady elmede ama belent ýanlanyp dursun. Elleň hiç wagt ýadamasyn. Tamam, kemran bolsun. Men şu asıl her WhatsApp gepleşip ben WhatsApp diýip şu biljek bolgundum şöt. O burada gir. Res wala diýen wala. Mikrofon barlaşyp wala. Näme sana näme diýsen şu ýere. Wala. Sinyal ýokdur diýen.
Adam var. Göniye girer. Atacan merdana teyop. Tırar hep de çıktı diye. Aslında şoň ýaly diýýän adam diýen bolup diýýär lan. Okumadan şunu ýar bolýar diýen. Okudan habis okanlar ýar bolýar. Tet diye para o sikılacakıldı var. Zayalamda demeyin, masinalamda demeyin deyip durmayın yani. Backstage'a godatlar berýär gaýdy. Uy oğlum mami ya. Ay. Yine ne açıyla. Olarım. Ne hayli. Öyle de değil. Meni araş, meni aşağı videonu gördüm ha. Ne edip bir şey ya onu da neydi o? Toyo var ya kanka adamın yanında durup denedik görüyorsun ya. Ay onun veteraklı atlarım yiyen sniper. Ya bir gelecek nakar kabul Ey düğün kutoydu var ha. Makita getireydim da onu getirdi. İstim beni. Son iklenske de şu laftanda. Dedi ne ettim da. Sireden nokta o. Onun ay bir salım seyre deyip durdum bir seyretmedim. Ben sonra yeni bir makita diyeyim ne dedim. Onu seni zeytti. Ya uçveler kelim dedim. Ne var ya da sina vatina ay bir ne afsan kalayni grip lervet yön üskrup asgar bulom mucarda bir guip perdi var kaynar guip perdi. Ben koyamam tamam. Ödüm dedik. Şeyden ama. Tarp ne şey yetiştiriyorlar. İyi magneti de bir de iyiydi o şu an. Ne yapmalı görüyor. Davre ne yapmalı o şu an. Atacan. Erkek yalay. Braylık girdecek neyse. Yete sikret. Bir yerin ağırıp durda gepleşke adınız şuraya. Şoň için gönü tomaşaçylara birinji asır jan sağlygyňyz bolsun. Menin pauza bereyinmi? Pauza değmedik diye.